Her wagtda her zamanda yslamyň aleýhine, Kuranyň aleýhine muhtelif şubahatlar, soraglar, akyldan fikirden göňdäki zatlar soralypdyr. Şu awaldan-da bolup gelen zat, bolýan zat, bu geljekde-de boljak zat. Şu wagtda-da musulman doganlarym mulhitler bar. Olar öz dilinde özlerine ateist diýip aýtýarlar. Munkirini Huda. Allatagalany inkar etýän adamlar. Umum ynsanyýetde Allatagalany inkar etýän adamlar geçen zamanlarda beter az bolupdyr. Belki şu wagt, şu zamanda sany dünýede käneligi. Hemçaniki yslam pişreft etşi ýalak, şu gyşyrda şu wagt jamaada mubelligini din zeýif bolanlygy derekli, Yslamy, Kurany, dini owadan düşündirip bilýänleriň sany az bolanlygy derekli, şolaň sany känelipdir. Ozam külli Kurany okuýaňda meň gözümden fakat birça aýat geçdi. Ol bir adamlar ki Allahy inkar etdirler. Şu umum müşrikler, kafirler Allaha ynanýarlar. Butperestane Mekke Allah Tagalaga ynanýarlar. Müşrikane Mekke butperestlik ederler müşrikler. We ýekulune haula şufa'auna indallah. Şu butly biziň Allaň ýanynda şefaatçymyz. Daşa ybadat edenok olar. Zahyren daşa şu öňki owal ölüp geten adamlar bar. Oň ruhlary şuň wujudyna girigli. Bu fakat bir namaz. Bu mujesseme zahyr şuň namazy. Muň aňyrsynda bir ruh bar. Şol mebna bilen butperestlik ederlermiş. Allah Taalany inkar etýän adamlar, zenanalar Olar taryhy ynsanyýetde höwre az bolupdyrlar. Belki külli Kurany agtaraňda ýeke bir aýat meň gözüme göründi. Wa kalu nemutu we nahýa we ma yuhlikuna illad-dahr diýdiler. Ölmek, gitmek, gidip gelip dur adamlar ölüp dur bir tarapdan direlip durlar. Osam sizi öldürip direltýän kim? We ma yuhlikuna illad-dahr. Tebiat bar. Şu gijäň gidip gelmekligi şunda bir fähm bar, düşüm bar. Ynsany öldürýär, direltýär diýip, Ýekeje bir däne aýat şolarda bar. Şolaň hakynda. Onam şu zamanda-da mütäessifana köp musulman şu şübhä galygly. Allah ýeke özi ýokdan bar edipdir we öz barlygyndan ýaratmaklygy bilen habar beripdir we özi özüni hem öz kitabynda märifi edipdir. Şeýle bir märifi edipdir, ýarty akylly adam hem bolsa Allah Taalanyň barlygyna We Allah Taalanyň hemme gudrat şoň elindeligine ýarym rýal şek etjek däldi. Allah Taala bir zat eke, gudratym gör de maňa ynan diýipdir. La tudrikul absar, gözler Allany görüp bilmeýär. Men la tarahul uyun, gözler Allah Taalany gör, Allah gözler göze görmekden pak. La tudrikul absar, gözler ony görüp bilmeýär. We la tuhalituhu zunun, akyldan, fikirden, wehimden, gümandan göňde. We la yasifuhul wasifun, Täryp etýärler, täryp edip töküdip biljekler. We la tugaýýiru hawadis, älem-jahanda bolup duran zat Allanyň hiç parhyna däl. We la ýagşad dawair, dünýäniň gözeran, döwrany patyşahylar, kynçylyklar, muşkilatlar Allah Tagalany gorkuzmaýar. Şeýle bir zat ki, la şerike lehu, özi özüni tanydypdyr-da, Kul huwallahu ahad, aýt şol Alla ýekta. Bir wagtda Pygamber sallam wagtynda-da müşrikler zatlar gelip pygamberden sorag edipdirler. Unsub lana rabbek diýipdirler. Allanyň nesebini aýt bize diýipdirler. Men falany, falanyň ogly, o-da falanyň ogly, ynsandan nesep bolýar. Gelip pygamber Huda aleyhisselam masgara etjek bolup, Unsub lana rabbek, öz Hudaýyň, Hudaýyň nesebini aýt, Hudaý kim bolýar? Allah kim bolýar? Ferowun-da şuny gelip sorapdyr. Ferowun-da dehrileň biri. Oň gelýär, näme diýýär? Kale Firawnu, "Wa ma rabbul alamin?" Rabbul alemleň Rabby diýip aýtýarsyň. Älem jahan saklap duran diýip aýtýarsyň. Ekläp duran diýip aýtýarsyň. Dogryam, "Wa ma rabbul alamin?" Rabbul alamin kim bolýar? Her wagtda, her zamanda şuny inkar edip, şu suratynda barahym adamlaryň öňünde näme eden zatlar? Şu pyryn zatlary piş eden adamlar bolupdyr musulmanlar. Otam şu taýdan pygamberimiz de şony sorapdyrlar. Allah kim bolýar? Allah ta pygamberimiz jogap bermäkä Allah taala sure Ihlasy inderdi diýýär. Kul huwallahu ahad, aýt şol Allah ýekta, bimesal zat. Allahus samad, Allah biniýaz, hiç kime muhtaç däl. Lem ýelit dogurmapdyr, we lem ýulat dogrulmapdyr, we lem ýekun lehu kufuwan ahad, hiç şonuň manandy ýok. Şeýle bir zat şu. Sen hesap et özi, şu wagt maňa saňa bila teşbih Allah taala. Allah taala bila teşbih. Şu wagt maňa saňa diýsele, Ki, şi feleke bir däne janawar gelipdir, külli felekäni dolap dur. Ynsan bärsinden baryp şi bir heýwany näpurny towsif eder. Näparum tärif eder? Sen bärsinden gözäde bir çetjazyň görýäň. Daşyna aýlansaň o gapdalyň görüň, o gapdalyň o gapdalyň görüň. Şeýle bir gudratly. Emma Allah ki her ýerde bar zat. Fe eýnemâ tuwellû fethemme wejhullah. Siz niräk döneseň Allanyň zaty şo taýda. Şeýle bir zaty ki, sen hesap et ştatyny görüp dur. Ýolmany görüp dur. Gümüşli ondan sonra Galikeşi görüp dur. Maşady görüp dur. Gidiber ýokary. Aşak git osaň, niräk gitseň, ilerik git, niräk gitseň, gaýrak git, niräk gitseň, şuň hemmesini bir zaty bar görüp dur ki özi özün märefi edipdir. Huwel awwal men awwaldan badym, wel ahyru ahyra çenli boljak, wel zahiri meniň gudratym aşikar, wel batyn ýöne meni Allah men göze görünmeýän, la tudrikul absar gözler Allany görübilmeýär. Allah Taala ynsana akyl beripdir, şu akyl bilen Allaga ynanmaly. Emmen halakas semawati wal ard. Allah men soraýan, asmany ýeri ýaradan kim? Ve enzele lekum mines semai ma. Siz üçin depeden ýagyn siz üçin kim inderýär? Fe enbetna bihi hadaika zate behje. Bize Allah şu owadan baglary, bakjalary biz gögertdik. Sen şu wagt gaýraky ýoldan gaýrak garşyn, kümmede garşyn git. Näform arpalar, bugdaýlar, ölüp ýatan däneler gömüp gaýdylypdyr. Kim gögerdipdir? Fe'enbetnâ bihi, bizi Allah gögertdik şol suw bilen. Näme? Zäte behje, owadanlygyň eýesi. Mâ kâne lekum en tunbitû şejeraha, siz başarmaýarsyňyz bir bagy gögertmekligi, bir däne arpany gögertmekligi, bir däne hyýary gögertmekligi. Allah size sorap, sorap, näme aýdyp-aýdyp näme diýýär? Indi soraýar, A ilâhum ma'allah, Allah bilen bile ilahi barmy? Başga bir patyşahy barmy diýip. Amman ja'alal arda karara, Allah aklyňy işlet diýýär. Şu ýeri mähelle zendegi kim etdi? We ja'ala hilalaha anhara, ýeriň üstünde aralarynda akar suw goýan kim? We ja'ala laha rawasi, ýeriň depesinde daglary goýan kim? We ja'ala beýnel bahreýni hajiza, iki derýaň arasynda perdäni goýan kim? Allah Tagala şol zat, iki derýa, süýji derýa, şor derýa, ikisi bilelikde akyp barýar. Şor suw, süýji suw bileje akyp barýar. Emma we ja'ale beýnel bahreýni hajiza, şu iki derýaň arasynda perde goýupdyr. Kim goýupdyr? Goşul, goşulyşmaýar bir-birine. Allah soraýar, A ilahum ma'allah, Allah bilen bile ilahi barmy? Ammen yujibul muztarra iza da'a, bir adam perişan bolýar, narahat bolýar. Muşkile girýär, sygynanda kim jogap berýär şoňa? We ýekşifus-su, kynçylygy kim çözýär? We ýej'alukum hulafal ard, sizi ýeriň ýüzünde halyfa eden kim? Kullu küreý zemin ynsan eke, şu gadar bir zeýif mahluk, şuňa hemme zat musahhar. Emmen ýehdikum fi zulumatil berri wal bahr, Allah men soraýan jogap beriň maňa diýýär. Sizi derýaň garaňkylyklarynda, çölüň garaňkylyklarynda kim size ýol kökezýär? Men ýursilur riýaha buşran beýne ýedeý rahmeti, Ýagyn Allanyň rahmaty, ýagyn ýagmadan öňçe ýeli buşluk edip kim iberýär? A ilahum ma'Allah, Allah bilen bile ilahi barmy? Emmen ýebdeul halka summe ýu'idu, Kim ol zady ki hylgaty başlaýar diýip. Ynsan şu wagt nutfesi bir ölüp ýatanda. Hylgaty eneleň göwrelerinde we ýumurtgalaň içinde we ölüp ýatan däneleri ýeriň aşagynda gömüp gaýtýarlar. Allah soraýar, Emme ýebdeul halk, şo hylgaty kim başlaýar? Kim başlaýar şony? Biz başlaýasmy? Biz fakat ekip çykyp gaýtýas. Emme ýebdeul halka summe ýuiduh, ýamaşlady öňki halatyna getirýär. We men ýerzukukum minas-semai wal ard, asman ýerden size iýdirip duran, içdirip duran, gijäni getirip duran, Gündiz getirip duran şol Zaty Mukaddes musulman dogan şo biziň Hudaýymyz şo. Şo biziň Rabbymyz şo. Şol Allah her bir çeti gözläňde öz gudratyny namaýan edip goýupdyr musulman dogan. Özüň görýärsiň aýnadan, Lekad halaknal insan, gat'an biz ynsany ýaratdyk diýýär. Fi ahsani takvim, behterin suratda. Barýarsyň suw içýärsiň, Wallahu enzele minessemai ma, Allah şu depeden suw inderen. Oglanjyklaň bolýarsyň, Allah şol zady ki jaale lekum min enfusikum azwaja, zenanany ýaradan şol, we jaale lekum min azwajikum banina we hafada, zenanaň wujudyndan oglan döreden şol, agtyk hem döreden şol. Gaýtýarsyň ýola çykyp gaýtýarsyň, gün çykyp gelýär, we huwellezî jaaleş-şemse ziýa, Allah şol zady ki güni darahşan aýlandyrdy, wel-kamara nura, aýy taban eden şol. We kadderehu menazil aýy bölek-bölek etýän şol. Afaraytum ma tumnun. O siz şu dökýän suwuňyzy görýärsiňiz, Allah şu şehwet suwy aýdypdyr. Antum tahlukunahu, şony siz bejerýärsiňizmi diýen. Aman dogan, şol Allah hemme zatdan habarly. Oňam o taýdan her bir Allanyň gudratyny göreňde Allahu ekber diýmeklik gerek. Subhanallah diýmeklik gerek. Elhamdülillah diýmek gerek. Şol Allah biziň Hudaýymyz, Rabby we Halyk we Malyk Razykymyz we bir gün musulman dogan çebeha, çeneha şol Allaha sataşmaklyk gerek. Şondan çim näme etmek gerek? Teýýarlyk tapmaklyk gerek inşallah.